Biz Adam ataň oglanlary hemmämiz-de biz bilmeli, hiç bir nygmat bizde hemişelik däldir. Oglanlyk wagtymyz, bäş-alty ýaşymyz hany? Durdumy şol? On bäş ýaş durdumy? 20 ýaş durdumy? 25 ýaş, 30 ýaşa bararlar. Jowanlyk durýarmy? Oglanlyga durmaýanmyşdyk. Iki aýakly iki günde diýýär türkmen derrew ulalýar. Hany jowanlyk? 60 ýaş adamlardan soraň, 60-a golaýlanlardan soraň, 60-dan geçenlerden soraň. Barmy jowanlygyň diýiň, 25 ýaşyndaky güýç? Ynsanyň owadanlygy durýarmy? Ynsanyň maly durýarmy? Mal. Ýeri ýurdy durýarmy? Ýa mal elinden gider, ýa özi malyň içinden çykyp gider. Hiç çäre ýokdur. Şek ýokdur muňa. Muny gygyryp ýörmeliler, bu bir bellije bir zat. Ýa özi çykyp gider şonuň içinden, ahyret öýüne gaşyn, ýa ol elinden gider. Ýa özi çykyp gider. Ýo, mal, ýurt, ýer diýip ýörme. Öz agzamyz, öz el-aýagymyz, öz göz-gulagymyz, öz görkümiz, öz gelşigimiz. Ýa özümiz şuň içinden çykyp gideris, ruhumyz, ine öz göwrämiz. Ýa bir elimizden bizden gider. Hiç çäre ýok. Tamam barnamamyz amanatda. Aý Magtymguly işandan hemişe okyýan iki bölegimiz okýaýly. Ýigitlikdir güýä ýaz günüň pasly, Bahar senden geçer zaman eglenmez. Tamam bol. Ýigitlikdir güýä ýaz günüň pasly, Ine ýaz girip gelýär. Bistum Esfentde türkmeniň hesabyndan ýaz girýär. Bahar girýär Bistum Esfentde. Ýigitlikdir güýä ýaz günüň pasly, Bahar senden geçer, zaman eglenmez. Ýigitmiň, jawanmyň 17 ýaş, bir görseň 37-dedirsiň. Ýok, bir görseň, Alla ömür berse 77-dedirsiň. Ýa ýene bir Magtymguly işan aýdýar, Gam çekme, eý dünýä, her kim alanyny, Garz malyňdyr, ýene gaýdyp bir gider. Magtymguly işan dünýäni teswire çekýär, göze kökezýär-de. Hamana birniçe adamlar şu dünýeden kän mal ýygnaýar, ýa owadanlyk ýygnaýar, ýa ýer-ýurt ýygnaýar-da. Magtymguly işan näme diýýär? Häý, dünýe diýýär, bi menden kän zat aldy diýip narahat bolma, iş diýýär, äpberip gitýär ýene-de, ýene saňa goýup gitýär diýýär. Alyp gitjek zady ýok diýýär. Gam çekme, eý, dünýä, her kim alanyny, garz malyňdyr, ýene gaýdyp bir gider, berer gider diýdigi-de. Oham, biz şu nygmat hemişelik, hiç bir nygmat hemişelik dä bolsa, ýa ol eliňden gitýä, oglanlyk, jowanlyk, owadanlyk, ýaşululyk, malyň, mülküň, ýer-ýurduň, el-aýagyň, ýa sen-men şoň içinden çykyp gitýäs, ýa şo zatlar bizden çykyp gitýär. Bes, şo zatlar baka hormatlyja saklap, Allany çagyryp, hormat bilen şo nygmaty täwil alyp, hormat bilen şo nygmatyň içinden çykyp gitmeli. Eýämiň beren nygmaty daby diýip, hesabyňy çekip, gysgaja aýdaýyn, üstünde durmaýyn, Adam ataň gürrüňine gireýli. Her gaýsy haýsy nygmatyň içinde bolsak, netijeli bir iş edip geçeýli. Jowanlykda bir iş edeýli, netijesi bolsun. Hala jowan wagtymyz ahyratymyza gitsek-de, garrysak-da. Bir iş edeýli, aýandy nigary-da, öwden çürim, öwden has-da gabry kyýamatyňdan çürim. Netijesi bolsun. Ine oturypsyňyz. Gijäň içinde. Ulukan netijeli zat indi şu. Onsoň-a geçjek, hany geçen hepde geçmedimi? Onsoň-a şu geçjek şu. Ýa biz geçjek şu gijeden, ýa şu gije geçjek. Işdi daň atýa. Ýa bir adam şu dünýeden geçjek şu gije daň atýança, ýa şu gije geçip gitýä. Goý bereket bilen geçsin. Bu beýleki wagtlarda şeýle. Günä bilen geçmesin. Ýa ýene bir Magtymguly işan aýdýar, Gam çekme, eý dünýä, her kim alanyny, Garz malyňdyr, ýene gaýdyp bir gider. Magtymguly işan dünýäni teswire çekýär, göze kökezýär-de. Hamana birniçe adamlar şu dünýeden. Kän mal ýygnaýa, ýa owadanlyk ýygnaýa, ýa ýer-ýurt ýygnaýa-da, Magtymguly işan näme diýýä? Häý, dünýe diýýä, bi menden kän zat aldy diýip narahat bolma, iş diýýä, äpberip gitýä ýene-de, ýene saňa goýup gitýä diýýä. Alyp gitjek zady ýok diýýä. Gam çekme, eý, dünýä, her kim alanyny, garz malyňdyr, ýene gaýdyp bir gider, berer gider diýdigi-da. Oham, biz şu nygmat hemişelik, hiç bir nygmat hemişelik dä bolsa, ýa ol eliňden gitýä, oglanlyk, jowanlyk, owadanlyk, ýaşululyk, malyň, mülküň, ýer-ýurduň, el-aýagyň, ýa sen-men şoň içinden çykyp gitýäs, ýa şo zatlar bizden çykyp gitýär.